Esenlikler. Selamun aleyküm harmada. Hoş geldiniz. Wa aleykümselam Farahat, hoş gördük. Bädiýän Farahat inni şemse kimede de ýetdi. Çykyş etmek nesiyamyda bereketleri. Gutlayan inni. Harmada. Haýdy näme meselem olayly kim? Dünýä we meseleken harmada. Türkmenistan haýdy. Köni Moskwa çaly tutup gof bilin öyle. Ozon Haýdy geçdi. Aýtymyň sen durmam söýken, aýtmadatken, ýöne şulky ememe biziň öňürek TikTok platformasyny mollum çykdyr-da. Okuwçyň arasynda. Bir okuwçy aýtkany çek bolýar, mollum urduny. Hem şonu dinläp görünür. Ne soru var harmada. Awa. O Türk bunun mollumu, yani kurlayan. Sizin siz Avrupa'nın özün yurtlarını yaşayan. Bizim ne diyese dilimizde özümüzü anlap, bizim özün yurtta yaşayan, dünya derecesinde üstlük diyese, ikisinin sonralı okuşları öğretmen, mollumçuluk etmek, okuşları bilim vermek formasında ne ehili? De şunun alımı mollumlar. Şeydi bir üstüme diyecek böyle ne? Bärde Şweçýada mı ya? Men çağalyp döwründe Türkmenistanda mı? Yok. Şweçýada. Bolýa aýdyp beri. Ema Farahat şol rolü maňa dogrudyp durlar. Kardeşlerimiň birini alın görün ine mektep mogollumy bolup diýär ýaşular ýalda çağılan aňyna goýýar. Ýaşlykdan hep. Birinjiden men pikir edýän şol çykyş edýän erkek şol mogollygynda onu ölse şo partiýa işler bolmaz, ya hökümet işler. O ýüzü gözi ýalpylapdy. O Türkmenistanyň mogollumlaryny on ýaly hogu aýdyl 9 düzü mogollum ýa iýmiti dogly bolar ýa. Ol bir ýöreýte ugradygan ýöreýte çekilen rolik soňra şonu mekteplere ýaýra diýerler çağılar üçin. Onu dolanıp gelip ýöne sen häzir sorag berdin, men sen soragyna jogap berin. Ýok şolar ýaly Şweçýa mekteplerinde mümkin däl aslında. Birinjide bular o İslam zadyny şol özleri gidip berjaý edip gelýärler. Hajatana etmelimi? Ya özüň üst başynda ödüp gelmelimi? Ya ýene bir zatmy? Ama olar erkin. Ýoşuk bilen çykyp düşünip ýene bir ýygyny klasa partada oturýar. Diňe bir zat gadagan Şweçlen mektebini. Okuw wagty telefon ullanmak bolana. Ene. Inne aýdýar asla mektebe şol telefonu getirmek gadagan etmeli aýdylýar da okuw wagtyny. Ya şo kapydan girende wagt ýöre tapşyrylýar, birine goýulýar. Ýöne şo klasa mektebiň içine şo telefonu alyp girmeliler. Şolar ýaly karar şu mahal üstüne işlenip ýöne haçan kabul ediljek şeýilmi? Ýylyň ahyrynda ýöne kabul edilmeli. Şoň üçin Şweçlen mekteplerine çağı gaty erkin. Birinkine ýaly urlan agam, käýelen agam. Bir bilen çağılır elbette gülüşýändir, söwüşýändir, çekeleşýändir, o bardyr çağılykda kim şonu etmedi ya. Her döwrün ya öz ýemeti bardy. Gyzygy bar diýilýär. Ýöne o şu sizini mektebe telefon etmelik gadany dili onu dogry mesele. Bizim dogry düşünýärem şonu. Ýa-ni okuwçyň öwrenmek bilimlik gününi öýle telefon. Dikkatyny çekýär kenara. Mollumyň özüne alyp barşyna nähilek bolýar. Bolmaly. Şu Şweçde nähilek. Yok, mogollum gaty özüň gaty tertipler barmar çağa gerekden. Şol bir zat ters düşünürse ýa diýse, olam barıp o beýleki mogollumlaryň ýa çaran enatatynyň golawyny derse bollugy oturdy, mogollum otaýdy, soňra işläp bilmeýär. Mogollum
öz kollektivini pedagogluğun arasını istenlik gurrunu öz yığınaklarını edip bilir. Ona kadar yok. Yani o beynisi bekemedik çağa Suriyalda şey deyip aytı görüldadın görmedik tren bolluysa onu şu kanun boyunca da hem cinayet böyle. Berde tersine eğer enen atan bilip bolmasan şartı gelle bir daha itti. Ya sosyala itti. Ya polisa itti. Ya sen hakkın hukukun var. O Suriyal erkini yaşama. Yani onun şey Berde bizim moğolumudaydı. Başka okusun arkadaşın diye yanlışını ayan etme diye o yanlış tahtır deyip aycada. Çağırın sülün buna diyecek bu adamını. Ulluru. hava son yana yerim sana aydın benim sen düşündüğün şey hali. O sağaları şey diye diyordu. Bu rolün manasını yurttaşlarımıza biraz düşünüp berelim. Ne mi var da gurur edilýärni. Arada yurttaşlar şunu bir rolü çıktır. Onun bana doğrultuda şu para hatta var rolü. Onun şu tayda edilýärde bu çağı mektepte klasa elini aldırıyorum oğlum ben o meydana çıkayını yok otur neyme azgırılıp onun o çağda şu tayda oturan yerine guşulup neyme o yanına aksın beyle aksın gör moğoluma soğuluyam ya yine mislinin kara sulur yani omuzladı bunlar alıp temsilur yani kemçilikleri görseniz durmuştu hiçası şu vardı hiç kimi hiç de ayıtman diye düşünceni birinci çağa anına koyuyor. İkinciden ullukana adamdan anına koyuyor. Ullukana adam mektebe katlamayandığını biz biliyor. Mektepte okumayandığını biz biliyor. Sen böyle olduğun başı taydı balağına da bu sıkmacağını biliyor. Ne yapayım? Ullukana adama aydınlatı. İş yerinizde soruyor kimçilik görseniz başlığınız eylemi ya beylemi bir oğurlu edeyim, doğrulu edeyim. Şu zatlar görmedik falan var. Deninden eskidin değilin düşünce uyuluyor. Yan çağıran beýnesini. Son ularlarına bilen şu çağı aydılın radı son yerine getirmeli. Ine bular şu çağalıktan özlerini ulluk örneği terbiyeleyýärdi. Türkmençelere baysak. Men gören rahatlığım şo boldy, şo video tüzetdi. Bu bolmasa mümkinçilik bolsa Abdurrahman son şunu video oldu. Başından mı ortadan mı ya iyidin yani. Duma hukmunu takıp koyuyor. Hak bilsin näme vardı görülüm gidiyor. Ne son men sonaydı. Şu cenayet oldu para. Ve şonu bizim aklı gelen yerimiz şu birinin kimçiliğini, birinin eksiklerini yanlışını aytman şu derecelikte Türkmenistan. Aytmanlarını mükaddim, aytman, ol prezident, ol hakim, ol başlık, aytman neyemese doğrudur, neyemese neye poğuysa da aytmanlarını şu aytman şu derecelikte deyip düşünüyorum ben. Yani biri gelip kimsenin aytmasa seni ödüm küngini häzirki oturan cinayet tapar. Hiç mi şoňa çıkıp sen şunu näme doğru diýeni yok da. Ana şu gide oturuyor doğru menki doğru mu diýip edip berdi. Oňa ýerde de közünden halk edi ýalňyşyny üçin. Şolatlarym aytma diýdi. Ama bir moğolumyň öýüň artdaşyny şol çağını mektepde şoňalar moğolum boldy. Men özüm çağa bordum. Şo moğolum şoňalar bana davransa gürledi, haýwatly. Men şo klasyna barasym gelmeýär tapygyna. Çağa var. Sen bir birinci klas çağa var. 10-njy klas bolan näle? Gygyranda gülük geçer ýaly. Ýa mektep baran çağa bir mulaýamjak. Çağa ýanky ine tahyýa davranmaly bar. Yumşak aýtsaň oňa gaýdan. Oňa çağın üstünde dapdyrsaňar nikäksiň çağa mektebe hüwdet barmalla. Begene hüwdet gitmeli, ol gitmedin nikä oňa çağa orda. Oňa molum tapany mile barjakka, gümüne etmeyecek. Kıstan pradyen yüzün alıp davranıp dursa şoňa zatlaryň barmy harmada sen ýurdunuzda da? Yok olur ýalda at yok bizde. Bolmagy mümkinçiligi yok. Çağı
Hem döwlet tarapynyň, hökümet tarapynyň, sosial tarapdan hemme taraplaryň goraly gitjek geri bolsa mümkin hem de şular ýaly bolýanda Türkmenistany bolýanda müňden biri mümkinler. Dine Şweýçiýada da gün matarda mümkin. Onun şular görýän o deňeşdirende depesasyony ýa-da näme üçin beýdip bular azar berdi. Sen gowy okuýa ilmiň barmy ýokmy? Näçe kitaplar okujak, nereleri sen siýasat etjek diýip gelene, ol beden çykypdyr ortaga bana bir dem partiýanyň ýygynyň tribunasyna çykan ýaly gaýşap, ondan näme bolup görünýär onu. Köşeýtir bir şol roly men pikir edýär Türkmenistanyň hem mekteplerine o çağalara dinledýär. Türkmen edämen sonra. Hep şeydik bular gelecekde nesinin aňyny öldürýär. Hiç kimi görmehem, bilmehem, görseňem görmedik sıranlar deňinden eşik gitdi. Ne şu pikir uydurulýar ýa goýulýar şol aňyny ýa bekemedik beýnesini. Ne paraty? Doğru, ondan men neştadi mene Türkiye'de etbörüne soňaljak bu kadakin kadakin çağçyka denk gelýär. 5 münde mana işin arasında duruyor da işimiz inşaatdan soň tekimin işini şakajanda okudan gelýän we gidýän we görüşdirýän bolan gepsiz bir hili gatit düşük. Görnüň Türkmen şahatynyň ki biziň çağlamada bilen deňgelen nokta. Biziň çağlamada ululukda näme boljak? Näme öwüdüň diýen bolan Türkü gitjek diýär. Ya o uyurdu jahar bakjak diýär. Geleceğini görüp bilen oklar. Hiç eli. Gelecekte ne yapacak diýden, şonu anyk çözüp bilen oklar. Oňalar bilemelerini şördäkiler hem 3-nji gatlaryň derre bilýär. Ne yapmajagyny. Näme de okuýup bolsa şoňa bolum şol urup diren ekenler. Okuş haýsy urdan matematikadan ya da udan ya biyologiden, himeden, dutormy şoňa urup diren ekenler. Haýsy uruny büýükdirä bilýän orda. Bir tarapdan gadat ýok. Biziň çağlamadan geljegim ýok, şoňa söylen. Men düşünüp oturýan parahat çağlarynyň tapawdyny, Türkmen çağlarynyň tapawdynyň bilim derejesini ýokardydy. Ya bizde gözüni açandan çağany ya maňyň ýerine goýýarlar en açasy ýa-da kalkol ýolbaşlar gelip parta meýdanynda sürýär. O mektepde okuwaklarına diňe çäreden çäre. Çağany gowlap ine şeýtir o ýa-da mektep oturýaram bolumyny erkek göwekligini harby gulluğa diýip alyp gidýärler, ne şo taýda muny birinji ýarmy öldür ýaly, ýenji ýaly, ur ýaly, kimse diýerler oglany. O aýdan plan ýerden sen planyny şeýwan ol, näme bi, ondan ol taýdan psihikaga döwüp gelýär ol. Armiýadan dönüp gelenler soň bolup psihikadan bir abatlar. Yani urup ýenjilerinden soň onuň ýok ýoldaşlaryna. Ýani şol muny urup ýenjiligi başga welaýatdan bolgan soň oğlunu mayıp bolup gelen oğlunu bir bak ennamzan ne şular ya tersara bolup gelen oğlunu kulluktan invalid bolup oğlunu meýdini şularda soň onuň şu jenayeti eden oğlunun welaýatynyň ilatyny hormat bormy? Ýok. Şular ýörete diýerler Türkmenistanda şu bolmasyn diýip. Birek bilen bir gatnaşmasyn diýip. Browan adamsy beýle kowan adamsy bilen dost bolmasyn. Ýa, hany onuň görkezdi brolip ýalyp. Millet parasy. Gökte penteoryna kowan çağırar bir-biriniň üstüne diýip uruşmagy. Her ýyl şol. Agtar birikmesin diýip edilýände birden şol gökte penliň kibilen ýanyp bawarak çağırar ýa okuwçylar agyn birikdirse ol kadym ata-babalaryň ýatlasy bular bileşip aşgabadyň üstüne hüjüme gidämek mümkin. Ene şo bolmasyn şolary bir-birilen uruşdurýar. Uruşdurýar. Hemme siýasat paraty. Niyeti ağzına taklap yurtsak kazaklarında halkı. Allah senin o karşı bana karşı doğana cıgı karşı komşunu idemede bir ekrekten anama ayırdılar da.
Doğru. Mektep reformasy, okuw reformasy kän azap geçdi. 5 ýylyň dowamında paraşat. Indi şol aňyrky özüň hökümet diýip atlandyrýan jemaatgar topardy. Öz halkyny bir zatlar etmek, bir ağız, bir zatlar etmek niýetinde bar bolsa, şu puwda da därmeler şol. Näçe ýyl bäri aýdyk gelýär tapara bilen kemine şu mektep tualetleri bardy Türkmenistan. Şol düzeltmek ullukan bir işmi? Bular hana 3-4 milyar halkyň puluny hazynadan ogurlap, gerekmejek aeroportlaryny, ogodan şäheriniň akyrlygyny, akmagyny gurup oturup, emma şu mektepler tertibe getirip hajathanalary bir adam diýer real derejeye getirip bilen apary, ya edepleri gelene. Şu halky şu çolukda saklamak niýeti bilen şulardyr edilmeýär, düzeltilmeýär. Para. Akıllı, cahil milleti sömürmek antat dölede halmada. Hakyky. Tehedattir anlap bolýar hani ulrak şekeratlar füjür ömür bir günde bolýar. Ýaşynda matatip çağırýar. Şeýden o doğumlu telpek berýär, on bir gün şikaýetler moňa bol. Bay bu. Telpek raýalar. Pikirne maýdyp bilen ok, sözüm aýdyp bilen ok, diýil çarap gaýja don alýar. Don çekin jallar otay. Onun şahsiyer payı deyip atlandırıyor. Sağınmam sen? Konstitüsiyon açıp seret şu taydı. Padişah, sultan, han mağarada görürüm diye. Yok. Şu şey bir kalp uygurlaştırıyor. Yani çok karılan ağzı bilen. Orası bahçısı moklan ağzı bilen. Yine bizde padişah var. Yine şu bizim yemeğimiz, baş tutanımız padişah, şah, sultan. Yine şu derece getiriyor. Yaratanlı ne diye neyse. Öyle de uğruna bunlar boktan kemput yasadılar. Yani Niýazdan o seferden mi o fiýhatlaryň bäri ýany goýdular. Şonu meden ýaranjanlar. Şuna çağılan aňynda herleýär para. Bulan maksady şol halky ilmsiz, bilimsiz, jahil goýmakda. Şonu goýsaň özü ham milletiň özü çök gerekenne. Elbetde, hani görüp oturýarsyň, ne diýer şaýat bolundaklary. Galynym ýykyp ýumurjak bolar, parahat eger garşy durulmasa, ne problemi şu taýdy. Doğru. Aýdyr başga näme soragy bar? Başga näme mesele bar? Hem geldi kim beýleki meselelerde geçeli barnat barada, talwyňda näme tatlap görünürsen aýdyr kim halkyň ömründe şu. Kendiňi hiç derek yok. Hiç budu işan yok. Alım budu, bilim budu, sağlık hiç işan yok. Näme Opuk gelýär, görmek geçer, tutun ýerine opuk gelýärine. Ýa-da. Parahat, o aýtmasan, o şu öňkülügini durýar şu taýdy. Problem, üýtgänat hiçbir. Onu aýdyp durma. Mesela üýtgänat diýen aslında köjekler ýokdy. Aýdyp durulsa şu ahyrdan biri bolmasa, biri bir gezekde bolmasa, 5-nji gezekde düşünýär şu problemin bardygyny. Ya bu problemin köküniň nerdedir? Halkymyza beteren bir samsyklar bizim. Yani içinde kümsükleri var değil mi? O bilen radyolaşar. Jogapkarçylygy oýnuna üstüne alasy gelenler. Görsedir görmedik sıran bolýar. Ine şu Mogolluýyň diýen şuň çağına diýen sözüni düýnün märşo ýa-ni yetişen ýaşlarmy men deňindekiler ulraklaryň berja edip gelensen bir şuguna düşdiler. Duşundan geçip görmedik sıran bol. Ine şoň üçin baryp düşüp kurmuş. Şonu düşündürüp ya daman ya tanma sonra doğru bilenden sonra sebäpkäriniň özü de düşünenden sonra onun adam düzeltip başdy. Mesela öňe içinde bir misal ýetdim. Öňe içinde bir kemçilik bar da. Aýda bir şkap ýykylyp durdy. Ýa-da çağıra döwmeýär özü. Köňüm ýykylyp. Sen şonu düzeltmeden sonra bir bucak odun bolup durdy. Şu sufaner bolsun, şkap bolsun tapandy. Sen eýäm gidip bardan magazynyň şol kileýini ýerinden gelip şonu düzeltip çüýläp ýene de şonu abatlaşdyrýar. Şeýle kullanma bu şey. Doğru. Yani cemiyetimiz hem şonu çaşyp ýatyrdy. Yani şonu bir abatlamasak, öýümiz de her bir masalada öýüýi. Yani şu şagary ilmsiz bilimsiz galyp otyr. Şonu görüp otyr aýanaty.
Şonuny o çağatyn elinden tutup mektebe näme ulumy buradan bir diýer zatyňyz näme görýän kemçiligini aýtmasa bilahi adam bolup ýetişer. Edip mogollumy ýa-da direktor bilen görüşýän enatan gördüm. Görüň ha. Maňa deg mesele bolýar. Ana degmesen ene çağa bolurna da dip ýetişdirip otyrylar da ýetişdirdilermi? Näder bolýan zatlar mektepler. Näşo? Ve halk kötüneyen tarafını, yetmeyen tarafını aydıp durmalı eken her zaman onu. Elbette. Aýdyp durmaly, diýip durmaly. Şu zatlaryny şeýdik gidip dursa birini baryp ýetjek pellehanamy şu bor adamlar ýa ýurtdaşlar aýtmaly. Çağalanyda eýelik edip mektepde şu diýilýän zat bilen soňra bular diňe bulgurnak bolup ýetişýär. Gerekmese şunu ýalyp ýa şular ýalyp bilim sistemasy. Yok. Gerek bolmasa onu bırak hak hukuklaryny üçin özüňkine ýatdan çykardyň hiç bolmany çağalyp hak hukuky üçin, ilim bilim almak hukuky üçin görüşäň diýmen. Görýän zat teret parahat biziň görýän zatymyzy aýtmak biziň parzymyz. Birinjiden hep kalbymyzyň öňünde. Ikinciden jemgyýetiň öňünde jemgyýetçilik borç diýilen bir adam bardyr. Ene şon bir jaýda otyr şumady ki şu meselen bu adam. Sen etmesen, men etmesen, o etmesen, onu kim etmeli bu gurrumu? Ola diýdi hana, indi şoň uralýar, bütün mekteplerde, bütün Türkmenistan boýunça çağalary okudup, öwrüp, aňyny öldürýärler. Bizim şoňa garşy, onu 5 ýyldan soň o çağı, sen näme diýende de gulak atma, ýok aýtdylar, kemçilik bardy, gurrun etmeli diýdi. Demek, bu kadın ne parahat, hamına da, bu kemçilik bardy aýdýar, şunu görmeliler. Ine internetin hadagan çıkıram, sonra şundan gelip çıkkı. Sonra da bir gün aýdarlar, ay yok, bir de bular ýalyny ata-baba ýoly dolanyly. Hani hemmäňinde mescide gatnaň diýse, bolly gutarly dünýäwi mekteplerem ýapylar. Ora şoňa ertip barýar. Bularda halka hödürleri konsepsiýa da yok, bularda halka hödürleri bir ýolum yok, ýodu da yok, hiç tat yok. Diňe özleri üçin urdumçalygy urdular, ýurdun baýlygyny. Bolu halk bilen işi yok. Absolut. Näçe halk samsyk boldy, bular soňça peýdady ýa-da. Näçe halk bunyň daşyna çykyp goýup bildiler, soňça da peýdady. Olaryň ýurdun içine halk gerek gäli. Olaryň şu halkyň oturan topragyň aslyndaky baýlyklar. Zatlar ben ýa-da man o düşündürip durmaly. Ne günahsy. Her bir adam tarapyndan para. Bilen başarylacak. Senin başarılmanın şu zatları doğru düşünen aklına şu ülke düşünsün yani. Demek şuram vaat talep etti ya. Talep ettin. Bir topar kitaplar okudun. Bir topar saytları girdin, gördün, deneştirdin. Beyleki devletlerini, Türkmen halkının durmuşunu yağdığını. Yani şundan sonra bilýän sen ne verelerine şu tayda yaşayış yok. Yurt bağlı. Yani yaşama. Yani mesela şu tayda. Erti o vanatı ýa-da Hytaýlar gelip ýurdun içinde doldurandan soň Türkmeni tanmaýanlar bolsa, sen kimler? Ola jogşu. Ana geldiler, ana kişiler Türkmen evçilerinin aldylar kärlerini, hönerlerini, ana demeden borsiýet Tatarstandan getirdiler nevçileri, şola gorlu. Sen çykýan. Şeýle. Türkmen sanatçı näde bir neme öğretýärler halkyň çağrında. Aýtmaň peýdasy ýok. Sizin çykyrma peýdasy ýok. Men bäzan aýdýarna. Näme kimsiňiz aýdyp durmaň aýdyň. Meň onu maňa aýt ýa, oňa öz araňyzda görüňediň diýseň, ýok peýdasy ýok. Peýdasy ýok. Buny ýöretirler içindäki şuurçular ýerejär. Şuurçular men üçin şuurçulyk söýlen esasy propagandany ýerejärler. Peýdasy ýok, aýdynyň peýdasy ýok, aýtmaň otur, sizin çykamaň otur, peýdasy ýok diýip. Peýdasy ýokmy aýtmalar şonu. Doğru parahat. Peýdasy ýok diýerde aýtma diýip. Aýtmanyň düzelýän zat barmy şo taýdy. Bolýa käşe şu adamy sen çykarman oturmaly, oturýar mene 33 ýyl ber. Näme peýda ber? Bir zat düzelim, bir pudok düzelimi? Halkyň bir durmuşy düzelimi? Näme boldy? Pozitiv bir zat barmy? Sen çykarman, aglyny gurtlap oturan bilen, ýa gözüni ýumup oturan bilen, gulaklaryny kapap oturan bilen, näme utdy şu halk?
Ne 33 yıl aytıp bersinler 34 yıl. Hani sesin çıkarana kal. O 2 yaka yurdun başına akıl hatap etme. Sen halk köpçülüğünü anlat tut. Bunu bular. Netice yok. Hep sesin çıkarana akla. Aýtmadykça, diýmedikçe üstüňe minýär bular. Bulaşa diýär, o bulaşa diýär, özüni ötapýa hiç mi diýen ýok. Näme diýdiňi dermeli, innekin kakwardyňam hens kanok diýip edýärler. Doğru. Emre Şeref para deňeşdirip görýänler. Öňkü geçen pak durmuşy şuňky gelecekde näme boljak. Nutuluklardan soň şu zatlaryny men deňeşdirip görýär. Şuňky mesela mekteplerde bolýandy. 30 ýyl mundan göz öňüne getirmegem gaty kyn. Ýöne 30 ýyldan soň şular ýaly ýagdaýa, şular ýaly pohorryga düşersiňiz diýdi. Hiç kim munanmaýar. Eger şonu bilen bolsa şo taýda edil şo niýatyn köşüni üçüne ýetirme asmany sowururdylar on. Tozanny. Ýöne bular şol ýuwaş-ýuwaşdan halkyň aňyny läherläp bir gün bir aýdan ýene bir ýyldan soň eýle niýatyn bir günne ýeme bolana gaby. Şahsiýet kulturyny glan eden ýa-şo derejäge ýeteme. Başda geleni agla beňrä otyp dady duýdap adamlar men senin oğlunuz men yetim, ne ecem yok, kakam öyle oldu, doğuldum, zıgılım, öldü deyip, bana ağlayadı. Bir günüm zon paçıptı, yine men senin atanız diyor. Dünya oğlunuz yok dedi. Ne ben senin atan, ben diyemde çıkmadan öyle. Ya tüyü yetenden sonra yine halkın üstüne azgırlık başladı. Men senin oğlunuz diyen adam halkımıza dinlesin, karamayak deyip bilmem başladı. Sonra halk götürdü. Soňra da gow sinonim gözleýär, şo sözüne ýaşydy bar, garamaýak diýmek söwülmek däldi. Ona şo siz garamaýak şo ýeme. Döwlet dolanda oturuldy. Şey diýsen näme diýer? Ýok, sen bilen beýgimiz, nämämiz, sultanyny diýip bilýänler. Bular şo ýuwaşlyk bilen giýilen sen şu zatlar, şu sistema mümkin bol. Ozal bu zatlar kabul ediler diýse ýatsa tursa hiç kim oýuna da pikirine de hatda şu gara düşürne de ýok. Bolmagy da mümkinçiligi ýok. Görýän öme ilki döwürde şu paçalar zäherläp öldürýän keller. Ondan şolar ölmejek bolup, şol entek şahzada döwründen köşkü kursamin maka sonra şu yılanyň zäher ağaçdan berýän kellerdi. Ennamy bedeni, organizmi öwrenişdi. Ondan sonra ýuwaş-ýuwaşdan köpeldip bir ýylyň içinde şo hakyky adam öldürýän dogdanyň içip bilýän eken şo paçady. Hiç adam bolanak diýen. Ondan sonra ýa öldürmek üçin köşkdäki wezirlermi, wekillermi töweregine kelip muňa awgar berýär, diňe içi geçýär, bolu başlat bolanak diýen. Ondan olam şo töweregine aklan kellelerini alýar wezir wekiller. Ine bular şey edip ağızdan halkımızı zäherläp, mun aňyny öldürdüler, ýüregini öldürdüler. Indi halk şu zäherden çykyp bilen, ennamyny zäher çykaryp bilen, o gorkum da, olaya ürküm näme, gara hastalyk, gara batma näme diýip atlandyrmaly. O gorkar adam bäşin gorkarda soň ýene de oýuna kenay diýip gelip şu gorkudan adam depik giderdi. Ýok. Indi o Paris'in köçen bir çetinini görse, o çetinnak Paris'ten o tüskenip kaçıp gidiyor Türkmen. Avrupa'da da şeyle, Uygur'un yeniliği sol Türkmenistan'da. Köçelere çarık para, hiç bir yerinde kadim zaman, kadim diyen bizim yaşlık Uygur'umuzdaki adamlar yok, hümer verip köçen o çetinden bir çetini gülüşüp, tanışıp, gül kübülen çağırırlar, gidip barayan adamlar görmezsin. Boşa yurdun iş kanlak kaldı. Sebebin gözde sürülür. Ne yapayım? Olur. Dädir hamada olurdu. Adam ölse öwle edip çaýmana adam ýok. Çaýmana adam ýok. Hawda gitmän adam ýok. Ikilen ýaşlar ýurtdaşynlar. 10-ka, 8-ka çağırlar, garlar bar. O näde bu adam bolsun? Gurrun eder adam tapmaýan. Doğru. Adam bolmady. Türkiýede bir adam ölýär, mümkin. Hayır.
bir wagtymyzdan bolaýan ýaly harmada. Eýlem ben bilemat näçe gurla oturanmyz, sen hakyň bar näme diýsin. Öyle ýeme şu taýda jemlemel bolsa ýene de bir aýtjaklarym bar, paraset. Kemçilikler bar, tekrar düşünýär o köre Moskwiçe tutanýaryn operlukdur. Ýöne şunu ya Moskwiçe bunu täzeden de o täze konstruksiýa geçmeli diýýär. Şol täze Türkmenistan ýanyndan täze konstruksiýa, eger şu tehnik dil bilen aýtsak. Ýa-da köne araba bilen 20-nji asyrda dolandyrmak ýurdu. Doğru. Yani köyünde ütmelerle täzeden ýa-da ýoňarmaly, täzeden düzmeli. Täzeden almaly. Bizde de şolar ýa düşünje bar da, aýdym bolsa şo bolsun. Baňa degilene gowy. Olaryň bir nähir berýän bolsa şo ýyl bolsundur diýip. 90-njy ýylyň ahyrlaryna ýörgünlik bolan görürüňşi. Bir ýurdun içine çykdaýdylar bar. O da şol wezipelerde işläp, bir urply adamlar, baý adamlar, halaly haram nähir gadan türmen o bilen işim ýok. Ýöne şolar çykyp gaýdandan soň ýurdun daşyny, ýurdun içindäki hemme iş ýa borç şu garyp halkyň boýnuna düşdi. Olaryň başarmaýan zadyny näde bestin? Düşünün hatda hak ýa hukuky nämedir? Jurist barmydy? Adamlar hak hukukyny öwredip oturup. Ýok. Onlara da aýdyldyk şu adamlar hak hukukyny öwretmede şolar ýa-ni kyngyna düşende şolar elinden pulunu almagyny öwrenýärdi, konsultasiýa berenmek. Bütün devleti, yurdu, milleti korrupsiya öwürdiler. Şu mal korrupsiýasy çöp başam gymyllaryna, hatda sen näde diýersin? Ya tam süpürje bolup meşe ýerjek bolsaň 1000 manat bermeli ýa $1000 men düşünmedim. Pul berilende Türkmenistan. O sen özüňe tam süpürje bolsaň näçe wagtda özüň şu beren pul ödýärdi, bir ýyla işlemeli. Sen bir ýyldan soň şu taýda işlejegini bilýärmi? O aza Türk işlendi. Şu yollaşsa verilýär, olam verilýär. Täzelýär. Onun pul almaly, täze gelin. Oturmada akılları diýilýär, bir hakyky bolun da. Ýa-ni şu oturmada bir bendiýe oturdy, muny oturuny elinden emlegini alýar. Soň muny 10 ýyl bar, 10 ýyla çelli möhletim bar. Eger ýene de bir $5.000 tapsan sana 5 ýyl berýär. Ýok, sen 10 ýyl oturursun diýär. Onu ýene de bula karda batyp 5 milyon tapýar. Ene 5 ýyl oturup çykman olanı da oňay diýär. O wagtda kimi tanýar? Kim var sen ornuňa şkonka ýantyp, sen emani kamerany getirip bir ýyl oturtmaly diýär, onu tagamak üçin sygyrsaga diýär. Kim var? O pul ragadı. O ýani plan bir gat bar. Ben adın familiýasyny näme işleýär aýdyp berdi ýa, o aýdyp berdi. Ene ondan beýa çykýar, oň ornuna da şol owasyny nakyp bir gadyr getirip oturdy ýa. Ene bu bir şu çarkyp belek aýlanıp dur. Türme başlyklary girenine, işe girene $1 milyon bermeli. Türkmenistan islenip türmeden başly. 2 ýyl işler, ama boşaltmaly, oň aýdyrynda atmaly. 2 ýylda şol näme alyp bilse öýdürünki. Ene $1 milyon berdi işe girýär. 2 ýyldan çykandan soň meýan bolýar, pedenen 2 milyon alındyr. Ýa 3 milyon. Onu öýdürün hataby bar kelde. Ben nilen hataby bar. Bir günä tutulan adamdan hataby bar. Şol türmeden içinde keselçilikden, tuberkulozdan, yenem, edilmeyen cinayet yok o taýda. Ana? Şuňa sistemi halk onsoň şu zatlary ýa-ni öwrenişdirildi, halk şu zatlary tabyn edildi, boyun edildi. Niýe döwründe de bilemem, siz gatnaşdyramy ýokmy? O çağalary awtomobil minip türmelere gidip türmelere görkezdirdiler. Kanun bastyň şonuň gününe düşersiňiz. Ana bolan da. Soňa da ursat berdi. Näme geňörýän? Adamlaryň gözüniň oduny ýapdy, alnanlardy. Bilmek üçin şol döwür, ýa-ni türmelere görkezme sebäbi ýaly bakydylan taýyna bar. Sonuç şol kun niýetçiler döwlet işgärine ýa halkym ýene bir ýerde. Şonuň üçin Paris'e görse gaçyp aýdyp. Şeýle ýagdaýlar para.
Onun için biz hem sukulçuluktan her zat etmeli çıkmalı. Şu korkuyu ayırıp taşlamalı bir anımız. Näme üçin ol atalogul töwre näpdörlüni ýurdun içinde aýşaryp gelýärdi. Näme üçin ýurdun eýesi bolan halk bükülüp gelmeli, gözüni ýerden galdyrma. Ene sorum. Dedik gelecek bolsa şu neselem geçer, inniki nesele ýok şu döwletde. Ya birin gönü kapysyna gulgurnak bolup ýaşar, ýa-da olam ýok, yer ýüzünden ýitirmederli beýle halklar gelip ýaşar Türkmenistanyň topragyna. Sen onu kerpişden jaýsan, agaçdan daştan oluyor diýişim ýöne ýurt ýok bilen. Eger şu gidişine gidecek bolsa. Olam uzakda däl. Ýöne şu çaresini görmeli. Mahtumlyň bir sözi bar, paraga urukda düşmek gerekden. Aldım. O, emma emma näme özüňe kemlik bil aýtman öňüm senden soň kulary ýadygar boldy. Bilen zadyny aýtmak parlyň. Oşolam aýtyp geçipdir. Atalarym. 300 ýyl şonda da aktuallygyny ýitiremek şoň aýdan sözleri ýa. Şoň başlar. Biz näme üçin dymy oturmaly? Yerlerden şu zatlar aýdyrylmady. Nire gitsin ola bir top bagaty bol, bir depamizde ene şu tüskentler adamlar. Bir gün ne Türkmen aýaga galanyny dak bilen gününi. Bizim halkymy şuşunça 35 ýyllap şolary ol derejesinde tabir bolup ýaşanyny şolara bagyşlamaya para. Türkmen köçä çykandan soň dan görmän öýe girmek, şunu bilip goýup. Yani şu derece yetirenin şu topboğun öğüdür. Günahkarım öğüdür. Şem, sonra son tükülük sakkalazma deyip Türkmen'in bir sözü var. Bulanım gidecek deri. Ne şeyle. Dolayı senin bir zatlar aytacak bolsan ayt cemler iştayda adamları yadıda oturma. Bu nasıl başladı işlem var. Bu harmada cemler tavurun oğudili, tavurun harmada Dolayı sağ ol. Gelin, ne bilelikte tüksettik bileneceğimizi paylaştık halk bilen. Galanım adamlar öldürü dinler görür, özünü gerek neticen çıkarır. Sağ olun yurttaşlar, hep mağazın önünde sağ olun. sağ olun.